Esenlikler ildeşler. İldeşler hoş geldiňiz. Malika hanım sizem hoş geldiňiz. Hoş buldum Tuğçe hanım. Esenlikler ildeşler hemmäňize. Sag boluň geleniňiz üçin birinjiden. Ildeşler, düýn ine Halmyrat Söýünow bilen söhbet ildeşimiz sorak-jogaplar, soraklar we düşünjeler diýen gürrüňdeşlik geçirdi. Şu ýerde şu konstitusiýa hakynda köp zatlar aýdyp belläp geçdi. Bizlerem ine şu ýyl Malika hanym bilen konstitusiýa hakynda biraz gürrüňdeşlik geçireli dedik. Öz bildiğimizden, düşünjemizden. Aslynda şu garan wagtyň bu zatlary bize bizler ýani aýtmaly däl ýani bizler düşündirmeli däl aýtmaly däl-de halka biz düşündirmeli däl. Näme üçin dände konstitusiýanyň özüniň ýörite gurluşy gurluş guramalary bar, adamlary bar, şulary üstünde işleýän adamlar bar. Şular ekrana çykyp şuň ýaly ine bizeriňki ýaly edip bular düşündirmeli. Ýöne gynansagam bizem Türkmenistanda muň ýaly zat ýok. Hiç kim bizlere ine şu waka çenli ine men mesele 40 ýaşymdan geçdim. Şu waka çenli men Türkmenistanda biri ekrana çykyp ýa bir gazet žurnallarda hiç bir ýerde kanunlar hakynda, konstitusiýa hakynda şuň ýaly düşündiriş aýdyp beren ine Halmyrat Söýünow ýaly ildeşimiz ýaly hiç kim ekrana çykyp kanuny bilen adamlar şu zatlary aýdyp bereni hiç görmedim, karşylaşmadym. Ýani bar bolsa siz ýene kommentariýalarda ýazyň. Men menä görem ýok. Ine bizlerde mesela ine ýurt daşynda ösen döwletler, köp döwletler az bizler ine ýurt daşyna çykan soň görýäs, göz gözýetimimiz ulaldy. Ine internete girip görýäs, okaýas. Başga ülkelerde sadik döwründen başlaýar. Sadik döwründen, ýagny kiçi ýaşdan bir adamyň kan özüniň hakyny barlygyny öwredip başlaýarlar. Çaganyň, meselem, ine, çaganyň haklary bar. Şu çaga seniň şunuň ýaly, şunuň ýaly haklaryň bar diýip, adam, ýagny çaga öwredýärler. Soň ine haýwan haklary bar. Köp ýagny bir adamyň her näme ýagny her zatda haky bar. Ýagny syýasy haky bar, saglyk haky bar, syýahat haky bar, ýagny her hili haklary bar bir adamyň. Ýöne bizlerde gynansakam munuň ýaly zat ýok. Ne ne mekdeplerde, ne-de bolmasam uly okuw jaýlarynda hiç bir ýerde konstitusiýany, kanunlary öwretmeýärler, okatmaýarlar. Soň ine häzir ine mesela biz Türkiýede işleýäs, öýlere gidýäs, tämizleýäs, zat edýäs. Şu wagtda görýäs-de, ýagny her gitdiğimiz öýde näme bar? Konstitusiýa, kanun, anayasa diýen kitaplary bar. Şularyň kitaplaryny goýan çekmejelerinde, zatlarynda görýäs köp öňüme çykýar şu kitap. Ýöne bizlerde o zadyň kitap ýok. Nirde almaly, nirde bar bu kitap? Ýagny mekdeplerde hiç bir bir wagty bir ýadymda ýok näçenji ýyllarda, haýsy näçenji klaslarda bizler okadyk, kanun diýip bir kanunmy? Mugallym ine siz bilseňiz az aýdyp geçersiz. Şunuň ýaly bir sapak bardy, ýöne ony hem üstünde durup bir detaýly zat edip o näme etmeýärlerdi, okatmaýarlardy. Men hiç ýadyma düşen ýok muny ýaly edip. Häzir ine şu maddalary ine girip okaýas-da kanunlary Google-a girip öwrenýäs, okaýas. Şunuň ýaly edip detaýly detaýly edip hiç bir düşündiren ýerleri ýokdy. Ýagny kysajasy bizler kanunlary, öz haklarymyzy bilmeýärdik. Indi ne ýurtduň daşyna çykansoň, ýaňky aýdyşym ýaly öwrenip, zat edip gelesde. Soňam ine ine ýurtduň içinde häzir köp häzir ine şu bizler hakyňyzy soramaly, hakyňyzy öwrenmeli diýip aýdansoň köp ildeşlerimiz şuň ýaly nämeler wideolarymyzyň aşagyna zatlaryna ýazýarlar-da kommentariýalara. Ýurtda kanunmy işleýär, kanunmy bar diýip aýdýarlar. Aslynda garan wagtyň kanun bar. Kanun bar. Ýöne işlemeýär. Dogry, oňa men goşulýan. Işlemeýär. Ýöne o kanunlar bizler üçin ýazylan. Ýani işlemeýär diýip aýtmaň, ýani ýalňyş men men düşünjem boýunça. Kanunlar aslynda biz işletmeli. Ýani biz işletmesek o kanun işlemeýär, o kagyzda ýazylyp durýar. Ýöne biz işletmesini bilmeli kanunlaryň. Kanun ýok diýýärler, kanun işlemeýär diýýärler. Meniň öz düşünjem, öz pikirim boýunça o ýalňyş diýip düşünýän. Eger kanun ýok, kanun işlemeýär diýseňiz, onlaryň işine gelýär. Ýagny ýönetimde bir ýönetimiň işine gelýär, kanun ýok, işlemeýär diýseňiz. Eger Kanun bar bolsa, kanuny sen okamaýan bolsaň, o meniň günäm däl diýýär, sen okamaly ekeniň diýýär. Ýöne aslynda garan wagty okamaly diýýäs diýýärler. Ýöne bizlere şu zatlary çagalykdan öwretmeli. Hakymyzyň barlygyny, hakymyzyň ýagny bir çaganyň ine nämelere girýäs, insan haklaryna girýäs. Çagalaryň haky bar, zenanlaryň haky bar, ýagny hak, bir sürü hak bar. Ýöne hiç birini bilmeýäs gynansaň. Ine şu hakynda biraz gürrüňdeşlik geçeris soňam. Bu gün şu Türkmenistan Konstitusiýasyndan üç sany maddanyň üstünde durup geçmeli. Malika hanym şuny size aýdyn. Şu kanunlarda üç sany maddanyň üstünde durup geçeli önemli gaty bir häzirki häzirki döwre häzirki bolup duran zatlara dogry gelýän bir üç sany kanun bar şuny seçip aldym. Şunuň üstünde gürrüňdeşlik geçirýäs. Öz pikirlerimizi aýdyp geçeli. Malika hanym size söz berin eger müsait bolsaňyz. Tuğçe hanım, o konstitusiýa barada gaty gyzykly mesele bu. Konstitusiýa biziň her günlük bilmeli zadymyz. Mysal üçin, käwagt elimize alyp okajak kitabymyz däl. Biziň her bir herekedimiz, ýaşaýşymyz, aýtýan sözümiz hemmesi şu konstitusiýa bagly. Indi konstitusiýany Nirden almaly diýdiňdä ýaňy konstitusiýany çykaranlar kanunlary halkyna şony paýlap bermeli mekdepde mekdep okuwçylaryna bibliotekalarda durmaly her bir ine ýaňky türk türkiýede bar her kimde anaýasa diýen kitaby şon ýaly şo kitapça her bir Adamyň elinde, her bir watandaşyň elinde bolmaly we okap öwrenmeli. Belki sen şu gün bir ýalňyş hereket etdiň, saňa bir jeza garaşýar. Sen ony arkaýyn nemäni kanuny bozup öýüňde ýatybilmersiň-ä. Sen öwrenmeli, şoňa görä-de hereket etmeli. Onsoň hak-hukuklarymyz bar biziň. Hak-hukuklarymyzam Ne ýöne baryp gygyryşyp gaýtmaýaň ne pylanjy maddaň pylanjy punktynda meň şular ýaly hakym bar. Şuny hakymy talap etmäge geldim diýmeli. Buny Kuran kitaplary okaýaňyz ol gowy zatdyr okaň ýöne şu Kurandan öňje ilki bilen hak hukuklaryňyzy biliň. Onsoň buň daşyndanam biziň borçlarymyzam bar. Ana şolary biliň. Hukugyň öňünde siziň konstitusiýaň öňünde nähili borjuňyz bar, nähilem hak hukuklaryňyz bar. Şu zatlary biz öwrenmeli eger biz haýsy ýurtda ýaşaýanam bolsak şo ýurduň konstitusiýasyna görä ýaşamaly. Bozmalam däl, çyzykdan daşaram çykmaly däl, ýöne hak hukuklarymyzam iýdirmeli däl hiç kime. Indi bir wagtlar hakyky menem mekdepde okaýarkam bardy şu neme ha hukuk Hukuky öwrenişmi, şolar ýaly bir kitap bardy. Ýöne onda-da diňe borçlaryň barada bar, hukugyň öňündäki, kanunyň öňündäki seň borçlaryň. Seň hukuklaryň ýok. Soňam bir Hany bir adamyň beýnisi alyp biler ýaly sada söz bilen ýazylan bolmaly. O taýda hemme zady garyşdyryp garyşdyryp dürüşdedip medip beripdir. Olam ýörite edilen meň pikirimçe ine düşünip bilmesin. Onuň gyzykly däldir şo kitap seni çekiji däl. Aý menä bu zatdan hiç zat düşünmedim diýýäň, zyňyp goýberýäň onsoň bir gyra. Şony düş halk ýönekeý halkam düşüner ýaly dilde ýazylmaly konstitusion ýaly çyrşamlaşdyrmaga gerek ýok. Indi Ýörite baş ýörite adamlar bolmaly şu kanuny, ine kanuny ýazan, kanunyň üstünde işleýän guramalar şu zatlary halka düşündirmeli. Günde günaşa telewizorlarda ine şu bizler ikimiz iki kişi çykyş eden ýaly edip çykyş edip şu zatlary halka meýline guýmaly. Näme üçin diýende bu zatlar. Ýagny sadeje kagyzda durma, ak kagyzda durmasy üçin ýazylan däl. Bu ýazylan zatlar, ýagny halk üçin ýazylan, adam üçin, adam, halk däl, adam üçin ýazylan. Ýagny adam üçin ýazylany üçin bu zatlar uýgulanmaly. Adamlar bu zatlary bilmeli, bilmek hökmany suratda bilmeli. Ýaňy aýdyp geçdiňiz-ä, näme mukaddes kitaplar dediňiz. Aslynda mukaddes kitaplar ine nähili tumbuçkalanda näme edip goýýarlar, el degirmez ýaly edip goýýarlar, şuny ýaly edip bir mukaddes görýärler. Aslynda ine şu kanun kitap mukaddes bolmaly. Näme üçin diýende bu bizleriň ynsany hakkymyz. Şuny hemişe şu gözüň nämesi nury ýaly edip saklap şuny hemişe ýanyňda bolmaly şu kitap. Näme ýol görkezýän bir nämeler bolýar ýa kitapçalar. Şuny ýaly edip ýanyňda bolup şu seni şu ýany ýanyňda taşlamaly şu kitapy ýanyňda saklamaly. Her gezek şu ýanyň bir bir sluçy bolan wagtyňda bir näme diýerler oňa bir problema çykan wagty ine şu kanuny haklaryň hakynda bir problema çykan wagty şuny açyp ine men şu şu kanun bilen ýa-da şu kanuny bozuldy sen maňa ýalňyş etdiň diýen de aýdar ýaly şu kanun kitaplar hemişe ýanyňda bolmaly ýagny mukaddes kitap ýaly dep kysajasy düşündirin. Hakyky Tuğçe sebäbi biziň ykbalymyzy çözýän kitap şu. Sen hiç zat etmedik ýeriňde-de häzir jenaýatçy topar seni alyp türmä oklabilýär. Ine günäsiz näçe ynsan ýatyr türmelerde. Şolar şo konstitusiýany bilmänlikleri üçin, öwrenmänlikleri üçin hak hukugynam onsoň şol bilmeseň sen hak hukugyňy bileňok-da. Talapam edip bilmeýäň. Onsoň ine sen pylança ýyl jezaň bar diýäki diýip oklaýarlar türmä. Ine şo zatlaryň üstünden barmazlyk üçin konstitusiýany hökman öwrenmeli. Onam şo hakyky ine ýazanlar ýaýratmaly halkyň içine. Sen kim üçin ýazdyň o konstitusiýany? Özüň üçin ýazan dälsiň-ä. Konstitusiýanam ikä bölýärler, içinden raýatlar we adamlar. Biz adam däl. Adam aňyrda näçe sanak adam Türkmenistanda bar diýip sorasym gelýärdi şu ýazanlara. Näçe sanak adam bar Türkmenistanda? Hany biz raýat. Adamlar näçe sany? Gowy ýerden tutduňyz, gowy ýerden näme etdiňiz-de, şuňa menem näme etjek bolup durdum, dikkat çekdirjek bolup. Ine, şu ýerde bizleriň Türkmenistanyň Konstitusiýasyny açyp okap gören wagtyňyz bir karışyk bir zatlar ýazylan. Ine, adamlar we raýatlar diýip ýazylan. Gyzyklandym. Türkiýäniň anaýasaýyny, konstitusiýasyny anaýasa diýýärler. Şuny açyp okap gördüm. Şu ýerde adamlar ýa-da insanlar ýa watandaşlar diýip ýazmaýarlar. Her kes diýip ýazýarlar. Her kes, ýagny hemmäge degişli diýip ýazýarlar. Ýöne bizleriňkide näme üçindir adamlar we raýatlar diýip ýazylan. Bu bir aýry bir uly bir tema, muny soň soň muňa näme edip geçeris. Şu ýerde men hazir ýaňy aýdyp geçdim sözüň başynda. Ýurduň içinde kanun işlemeýär, konstitusiýa işlemeýär diýip aýdýarlar. Ýagny hak hukuk hiç kime tanalmaýar diýip aýdýarlar. Ine bizleriň adamlar hazir şurada ine insan haklary kanunlaryny açdym şurada öňümde duran ine. Bir sanysyny okajak şurada. Ýöne okamadan öň şuny aýdyp geçjek ine. Aeroportdan adamlar çykmak üçin, ýurduň daşyna çykmak üçin näçe pul berýärler. Dogrumy? Näçe pul berýärler? 3000, 4000, 5000 çenli çykýar. Pul bermeseň, ine akoşkanyň öňüne baran wagtyň yzyňa gaýtarýarlar. Bir zatdan bahana edýärler. Näçe bir adam şuny meniň özüm hem başyma geldi bu. Ine meniň hem çagalarym şuny Aeroporta gelende samolýot e, näme akoşkanyň öňüne gelen wagty yzyna gaýtarýarlar. Üç gezek ýaşandy şu zat. Soň şu wagty e, ogluma aýtdym. Al dedim ine şu kanun, ine Türkmenistanyň kanunam däl bu. Bütün dünýä haklarynyň, ýa adamlarynyň e, kanuny, ýagny haklary. Şunu telefona çekip ugratdym. Bak dedim, akoşka giden wagt git dedi, yzyňa gaýt, bardan dedim, şu kanuny oka dedim. Şu kanuny oka. Bu bütün dünýä, ýagny hemmeye degişli. Dünýä şar, dünýäniň şar nämesinde, şarynda ýa näçe milyon, milliard adam bolsa hemmemize degişli şu kanun. Şuny okap ber dedim. Ýok diýä. Näme üçin, näme, näme üçin ýok diýä? Bu ýerde diýýär Türkmenistanda kanun işlemeýär diýýär. Kanun ýok işlemeýär bu ýerde diýýär. Ine şu adamyň gahary gelen ýeri-de şuda. E sen sen kanuny işletmeseň, sen şu okoşka baryp ine şu meniň şu hakkym bar dep aýtmasaň işlemeýär bu kanun. Işlemeýär. O otura okoşkanyň öňünde içinde oturanyňam işine gelýär. Seni geçirmän başga birini pul alyp geçirýärler. Ýa bizleriň halk şunuň ýaly ine içerde şunuň ýaly myş-myş ýaratdylar. Nämemiş kanun ýok, nämemiş kanun işlemeýär. E sen işletmeseň işlemeýär bu ak kagyzdaky kanunlar, gara ruçka bilen kalam bilen ýazylan kanunlar seniň üçin, ýagny meniň üçin, halk üçin, adamlar üçin ýazylan bu. Muny sen işletmeseň hiç kimem işledip bilmeýär. Ýagny sen işletmeli muny. İçim ýanyp ýan näme edip gürleýän-de gaharym gelýär. Işlemeýär, işlemeýär, işlemeýär deseňiz işlemeýär bu kanunlar. Hökman size sen işletmeli sen bu kanuny. Ine şurada ine bütün dünýä insan haklarynyň on üçünji maddesinde ýazylan, türkçe ýazylan, türkçesini okaýyn. Türkmençesi ýok, öňem gepleşiklerimde aýdyp geçdim türkmençesi bolmany üçin türkçesini okaýan. On üçünji maddanyň birinji bentinde, Herkesiň her döwletiň synyrlary içinde syýahat we oturma özgürligine hakky bardyr. Ikinji benti, Herkes kendi ülkesi-de dahil herhangi bir ülkeden aýrylma we o ülkeye dönme hakkyna sahipdir. Ine şurada ildeşler. Türk türkmençe türkçe düşünmeýän ildeşlerime düşündirjek bolaýyn. Herkesiň de başga bir döwletleriň synyrlarynda ýaşamaga haky bar diýýär, kalmaga diýýär. Syýahat etmäge, oturmaga haky bar diýýär. Ine bizler syýahat edip oturma izin alýas ýa-da bäriýe gelip durmuşa çykan ildeşlerimiz bar. Şurada oturma alan ildeşlerimiz bar, watandaşlyk alan ildeşler. Ine şuňa haky bar diýýär her adamyň diýýär. Soň diýýär, ikinjisinde herkesiň diýýär kendi ülkesinden, ýagny özüniň ýurtundan da çykmaga, ýene başga ýurta çykmaga, ýene şu ýurtuna yzyna dolanyp gelmeye haky bar diýýär. Ildeşler, dikkat ediň şuňa. Ýagny bizleriň özümiziň ýurtumyzdan çykmaga we ýurtumyza tekrar dolanyp gelmeye hakkymyz bar. Ýöne bize näme şey diýýärler, okuşkanyň öňüne baran wagty kapyda yzymyza ugradýarlar, bahana edip. Bu näme üçin ugradýarlar? Bu pul gazanmak üçin. Jübüsine pul gazanmak üçin edýärler bu zady. Ýöne bizleriň halkymyz düşünmeýän üçin, adamlar düşünmeýän üçin pul töleýärler. Näçem bir adam araçy bolup, näçem pullaryny e, bar zadyny satyp, öýüni satanlar bar, maşynyny, zatlaryny satyp, ýurtuň daşyna çykmak üçin bir e, maşgalasyny bakmak üçin ýurtuň daşyna çykmak üçin ene şun şun ýaly zatlardan geçýärler. Normal bir wiza alyp akuşkanyň öňüne baran wagtyň sen o iziňe ugradýarlar. Çünki sen hakyňy bilmeýäň. Çünki ine şu on üçünji maddany bilmeýänimiz üçin bizleri yzymyza ugradýarlar. Eger şu akuşkanyň öňüne baran wagty sen geçip bilmeýäň diýen wagtda ine şu on üçünji maddany okap berseňiz insan haklarynyň sizi geçirmeye eger geçirmese onda olar günäli bolýar. Ýagny olar ýalňyş e, näme eden bolar, e, kanuny bozan bolýar. Siz däl. Çünki bizleriň hakymyz bu. Hiç bir ýerde bizleri e, seni çykarmaýan, sen çykma hakyň ýok diýip aýtma haky ýok. Eger bir suç işläp, e, bir jinaýat eden bolsaňyz, onda bu başga. Eger jinaýat eden bolmasaňyz ýa-da e, agtarylan bir gözlenen biri bolmasaňyz, sizi ýurtdan ýurtuň içinde saklamaga e, daşary çykjak dese, sizi saklamaga haklary ýok, tutmaga. Şuny aýdaýyn dedim, düşündireýin dedim. Indi häzir Ýaňa üç sany maddanyň üstünde durup geçeli dedim. Şuny şularda okaýyn we şularyň üstünde birazjyk öz düşünjelerimizi, pikirlerimizi aýdyp geçelim Maýka hanym. Türkmenistan Konstitusiýasy, soňam şuny bir ýatlap geçeýin. Ine düýn Halmyrat Söýünow bilen söhbet ildeşimiz belläp geçdi gepleşiginde. Konstitusiýa näçe gezek 92-nji ýyldan bäri 8 gezek nämeden bozulan Konstitusiýany bozupdylar. E, bozup täzelden ýazanlar. Ýagny bu e, näme diýek, ine kanun konstitusiýany okasaňyz şurada ýazykly. Ýagny hiç kimiň e, konstitusiýany bozmaga we täzelden ýazmaga haky ýokdur diýip. Ýöne bizleriňkiler näme etdiler? Näçe gezek, ýagny Nyýazowyň döwründe 5 gezek bozulan, soň häzirki döwürde ýene Ataogullaryň döwründe 3 gezek konstitusiýa bozulyp täzelden ýazylan. Ýagny muňa bularyň e, konstitusiýany bozup öz ýagny näme etmeye? düşünjelerini zat etmäge haky ýok ýagny ýazmaga. Ony parlament diýip Halmyrat Söýünow belläp geçdi. Parlament bilen maslahatlaşyp, halk bilen maslahatlaşyp, soň konstitusiýany değiştirip bolýar. Ondan değiştirip aslynda değiştirmäge haky ýok diýip ýazylan. Ýöne bular unda jenaýat özleri jenaýat işli oturar. Indi bizleriň Merdan Muhammedow ildeşimizi kanuny değiştirjek, kanunlary bozjak, konstitusiýany agdarylyşyk etjek diýip günä ýöňkediler. Ýöne aslynda özleri şu zatlary edip oturanlar. Belläp geçeýin dedim. Indi Türkmenistan Konstitusiýasynyň 37-nji maddasy. Her bir adamyň şahsy durmuşynyň eldegirmezligine, şahsy we maşgala syrlaryna we olara eden etdilikli gatyşylmadygyna gatyşylmadygyndan, şonuň ýaly-da hat-habarlaryň, telefon gepleşikleriniň we beýleki habarlarynyň syryny saklamak düzgünleriniň bozulmadygyndan goranmaga haky bardyr. Malika hanym, şu ýerde siz öz düşünjeňizi, pikiriňizi aýdyp geçseňiz. Biraz köp gürledim, biraz näme boldum. Ýadadyk. Neme şu ýaňky aýdanyň bölýärler, bozýarlar diýdiň-ä kanun, konstitusiýany. Ol bozmana hiç hili haky ýok. Konstitusiýa mizemezdir diýip ýazylýar konstitusiýada. Diýmek, mizemez bolsa sen ony üýtgetmäge hakyň ýok. Hä bir adatdan daşary ýagdaý durmuşa haýata gelen bolsa adatdan bir adatdan daşary ýagdaý ýüz beren bolsa hadysa onda sen üstüne bir madda ýeneden ekläp bilýäň onam eger parlament mejlis toplanyp şoňa karar berse bolýa diýse ana şo karar berlenden soň sen üstüne bir madda ekläp bilýäň ýöne ondan öňküleri çyzyp bozup ol oýnap çaga oýunjagy däl ol konstitusiýa bütin ýurduň watandaşlaryň ykbaly çözülýär o taýda. Bular hakyky sekizdenem kän pozandyrlar. Indi 2024-iň iýun aýynda ýene pozulan. Ol konstitusiýa oýunjak däl. Diýmek şu konstitusiýany Şeýle, halky gorkuzmak maksady bilen, Ine, seň hukugyň bu gün beýledir, ertir beýleräkdir. Men islesem, saga çöwrübilýän, islemesem, sola çöwrübilýän. Şon ýaly edip oýnaýarlar. A bu taýda siziňem nemeleňiz bar-a, borçlaryňyz, hukuklaryňyz. Ony näme etmeli? Halky çaşyň gözüne sereden ýaly etýärler konstitusiýalary bozup islän wagty her hile edip ýazyp bozup soňam ine konstitusiýany bozmak ýekeje kanun ýekeje maddasyny bozmagyň özem ölüm jezasy diýýär. Ýöne düýn şonam aýdyp geçdiler çykyşlarynda ildeşlerimiz. Konstitusiýanyň ýekeje punktyny bozmak uly jenaýat. Hatda ölüm jezasy bar diýdi şoň üçin. Bizde bolsa durşuna konstitusiýany häzir üýtgedip bilýärler, ertir başgaça. Ine biz häzir gürrüňdeşlik edip otyrys. Şu üç punkty ertir Şony degişdirip bilýär bulardan her zada garaşaýmaly. Hawa. Ýene şurada bir zat ýadyma düşdi, şunam aýdyp belläp geçin. Ine, mesela Türkiýede saýlawlar bolýar. Belediýe saýlawlary, milletvekili saýlawlary. Ine şurada halk şu milletvekilini, belediýe başkanlaryny halk saýlaýar. Dogrumy? Halk seçýär şulary. Baryp näme berýärler. Ýöne bizlerde ine oturan ýaşulular bar, sakgally, pampersli diýýäs biz. Ana şular mesela. Soň millet ine bu welaýat başlyk hekimleri bar, soň deputatlar bar. Şulary Ýagny halkmy saýlady şulary? Menä hiç bir halkyň şuň ýaly edip deputatlar, menä meselä ne bir Çarjowda ýene ýaşaýan şu Çarjowyň ýa Lebap welaýatynyň deputatyny hiç görem ýok. Häkiminem hiç tanam ýok. Tanamaýan, men saýlanymam ýok şu zatlary, ýagny bilmeýäs, tanamaýan, ýagny sesinem bile eşitmedik, o adamyň ýüzünem bile görmedik bize. Nähili kararlar alynýar, nähili bu çykyşlar edilýär, hiç zatdan habarymyz ýok bizleriň. Kim saýlady bulary? Kim bular? Ýagny halk, ýaňy aýtdyňyza halk bu zatlaryň hemmesiniň kanun bitýän wagty hem halkdan halkyň habary bolmaly diýip aýdylýar. Hemme zat halkyň halkyň bähbidine bolany üçin halkyň hemme zatdan habary bolmaly. Halka ine şu telewideniýa çykyp aýtmaly bular. Dogrymy? Jemgyýete. Ýöne bizlerde hiç zatdan hemme zat gizli edilýär. Ne bu millet wekilini, ýagny deputatyny görüp bilýäň, habarymyz bar, kimligini tanamaýas. Ne bir hekiminiň kimligini tanaýas, ne bir sesini duýýas. Hiç zatdan habarymyz ýok. Hiç zatdan, ýagny halka açyk böyle näme edip aýtmaýarlar. Kimligini tanatmaýarlar, kimligini bilmeýäs. Şolam ynsan hukuklaryny iýmesi bolýar. Ynsan hukuklaryna girýärler olar. Eýýäm kanuny bozdular. Menem ine sen bilemok diýýäň, men sendenem uly näçe ýyl öň ýaşap ýören Türkmenistanda bolyn, menem bilemok. Ne häkimi haçan seçim ýapyldy, ne deputatymyzy tanaýas, biziň barmy deputat bizde, ýokmy biziň okrugda. Biz haýsy okruga degişli, onam bilemok, hiç zat bilemzok. Ýöne biz ine Türkiýede ýaşaýas, bilýäs, şurada biziň nemämiz seçime gitmesegem Ekrem Imamogly ine şu Istanbul büýük şäheriň nemesi, häkimi. Ine biz bärdäkileri gaýta bilýäs, sebäbi şu taýda kada kanun ap-açyk işläp dur. Her kesiň bilgisine agtarýarlar bu zatlary. Ine şurada gowy zat aýdyp geçdiňiz ine bizleriň ülkemiz bolmasa hem şu Türkiýe nähili bolesiýa diýýäs dogrymy ine meselä köp ildeşlerimiz AK partiýa üçin bolesiýa diýýär köpüsi CHP üçin köpüsi ine Imamoğlu üçin belediýe başkany başkasy ýene bir ýene kim bir belediýe başkany saýlanjak boldy şular şular üçin bolesiýa ýöne öz ülkemiz üçin özümiziň Geljegimiz üçin, özümiziň bähbitimiz üçin hiç bir şuny ýaly balet etmedik. Bilmeýäs bu zatlary. Özümiziň öz topraklarymyzda bu zatlaryň hiç farkyna hem barmadyk ýa-da bizlere şuny ýaly edip bir milletimiziň millet sevgisiz nämesi ýok-da bizlerde. Öldüripdiler şu zady. Millete bolan söýgini. Ine bärde nähili türkler Türk ne, ne mutlu türküm diýene de şun ýaly edip näme edýärler bir-birine balet edip öz milleti milletvekilleri üçin nähili edip e, köçelere köçelere çykyp baýraklary bilen nähili edip saýlawlar geçýärler. Ýöne bizlerde şu zatlar ýok. Ýok. Şu öldüren bizleriň e, halkyň adam bizleriň milletiň millet para e, nämesini öldüripdiler. Millete bolan söýgüsini, topragyna, döwletine, watanyna bolan söýgülerini öldürenler. Öldüripdiler. Ýok, soňa men şu kanunlarymyzy, haklarymyzy bilmänimiz üçin bizlere çagalykdan öwretmän öwretmediler. Şu zatlardan habarymyz bolmany üçin bu zatlaryň hiç bir zadyň farkynda değil bizler. Nebere gelip sadece e, Türk'ün Türk'ü baýytýas, Türk'ün e, bähbitine iş edýäs, kölelik edýäs bärde. Türkleriň üçin milletvekilleri, belediye başkanlary, cumhurbaşkanlary üçin balet edýäs. Ene şuny ýaly edip öz e, bir milliligimizi ýitirmiş. Ýok bizler milliligimiz ýok. Ýok. Şuny aýdyň. Şuny aýdyň. Dogry belledin. Milliligimiz ýok. Sebäbi biziň ülke garaňky biziň üçin. Biz türkmen, Türkmenistan watandaşy, ýöne öz ülkämiz barada biz köp zatlary bilemizok. Köp zadyň üsti garaňkylykda dur. Biz Türkiýe barada gaýta namnogo kän zat bilýäs. Ine başga ülkeleriňem eýýäm neme prezidentlerini tanaýas, şolara nähili seçime gatnaşdylar. Hatda biz ine şuny seçse gowy bor, halk üçin bähbitli bor. Biz şo zatlara aýdyşyň ýaly balet edýäs. Ýöne biziň ülkämiz garaňky, kapaly ülke. Olaň näme etjek, kimi seçjek göwnüne görä. Iki sany ýa göti pampersli ýaşuly çepek çalarda boldy, halkyň ykbalyny kesgitläp, ýa kükürt çyzyp goýberer, ýa aýdyňladyp goýberer, ýa ýakyp goýberer. Näme etjegi olaň öz elinde. Konstitusiýany açyp, çünki halk ine ýaňy talap edenoklar diýäň-de ine şu aeroportdan geçmek üçin ýa ýene bir şolar ýaly ýagdaýlar ýüze çykanda ine sen bir ýerde işleýäň, sen işiňi ýerine ýetirdiň. Ine men şu işi edip boldum, hany indi meň pulumy ber diýýäň. Ine seň ol eýýäm hakyň. Sen şony hökman suratda talap etýäň, alýaň. Konstitusiýada şon ýaly zat, kanun şol. Sen sen şony hiç zatdan çekinmän, saňa şu iki goşa dyrnak içindäki döwlet saňa ýazyp berdi. Şol döwletem bolsa, mafiýa bolsa-da ýazyp berdi dämi? Ýöne Şo işlemesede bar şo zat. Işledenoklar ony belli. Ýöne sen şony talap etmeli. Halk bolup sen şony talap etmeseň saňa bermeýärler hak hukugyňy. A seň borçlaryňy welin tykyr tykyr burnuňdan getiribem sen watan üçin döwlet üçin borçlusyň diýýär. Sen döwlede dil ýetirdiň sen gu türmede çüýremeli diýýär. Sen bir ýagyş ýagsa, şony paýlaşsaň, sen jenaýata çekýärler. Sen watanyňy satdyň diýýär, watanyň syry diýýär. O bu tebigatyň syry, ýanyp, ine, ýangynam bolup biler. Ine, tüweleý gelip, kryşalaryny göterip, näçe jaýlar weýran boldy. Waý, meň jaýym şuny ýaly bolupdyr diýip aýdyp bilmejek bolsaň. Syr diýerler, döwlet syry diýerler. Döwlet syry, döwlet syry. Indi mundan soň şu kanunlar hakynda köp gürrüňdeşlikler her şu gepleşigimizde 2-3 kanuny alyp şular hakynda näme geçirjek. Soň. Indi ýaňa şurda göt pampersler dediňiz-de, gaty gyzykly bir näme şular-da ine şu oturanlar ýaşular Sakgallary bäriýe gelen ýaşulular. Bir gezek şu kanun kitapyny eline alyp okap görenmi şular? Eger kanun kitap eline alyp okap gören bolsa, ýazylan zatlary. Ine, bizleriň çagalarymyzyň nesli, neslimiziň geljegi üçin bunuň ýaly edip kararlar bermezdi, elini kaldyrmazdy. Ýöne Eline bir gezek, köp gepleşiklerimde aýdyp geçdim, bir gezek eline kitap alyp okap görmeýän, kanunyň, özüniň hakkynyň barlygyny bilmeýän adamlar gelip bizeriň çagalarymyzyň, bizeriň neslimiz üçin karar berip otyrlar. Ildeşler, hiç zady bilmeýän adamlar bizeriň geljegimiz üçin karar berip otyrlar. Soňam ýaňa näme edip geçdi, aýdyp geçdiňiz, türk bizler öz ülkemizden köpräk Türkiýäni, Türkiýäniň geçmişini, Türkiýäniň köp nämelerini, taryhyny bilýäs dediňiz. Ine dogry, dogry belläp geçdiňiz. Şurada ine mysal üçin Atatürki alaly. Atatürk hakynda näçeli kitaplar bar, näçeli bir ine wideolary, zatlary girip okaýas, diňleýäs. Ýöne bizleriň ine Atatürk ýaly bir liderimiz bolan Gaýgysyz Atabaýew bizlere Cumhuriyeti gazanyp beren, bizleriň Türkmenistan döwletini kartasyny çyzyp şu Türkmenistan döwletiniň Cumhuriyet adamlar ýagny halkyny Cumhuriyeti getirip beren. Ýöne şu hakynda hiç zat bilmeýäs. Bilmediýem. Gaýgysyz Atabaýewi ben Türkiýä gelen soň öwrendim. Türkiýä gelen soň öwrendim adamy. Bizler okuwlarda bu zatlar taryhlarda bu zatdy aýdyp bermeýärdiler. Ene şu Gaýgysyz Atabaýewem Atatürk bilen bir ýylda bolup geçen şu zatlar 1924-nji ýylda. Türkmenistanyň Cumhuriyeti bilen Türkiýäniň Cumhuriyeti bir ýylda. Ýa bir ýyl, 100 ýyl mundan öň, bir asyr mundan öň. Ýöne Ata Atatürk hakynda ýene adamlar Türkiýede görýäs, adamlaryň şöýlerini, adamlar nakolkalaryny goýup ýazyp ýörýärler. Köp ýagny nakolkalaryny, ýagny nakolka hem adyny nakolka diýerler. Düşündirip bilemok. Kitaplar bar. Kimiň öýüne barsaň Nutuk diýen kitap bar, ýagny Atatürküň Nutuk kitabyny okaýarlar. Ýöne bizlerde Gaýgysyz Atabaýew şuny ýaly edip nähili desem taryhyny öwretmediler-de. Ýani nähili nähili adam bolan, nähili gahrymançylykly işler alyp baran, bu jumhuriyeti nähili edip gazanan, şu zatlar hiç zadyny aýdyp beren aýdyp bermeýärler taryhda. Ýani biz tanamaýarys şu adamy. Atatürki tanagan ýaly Gaýgysyz Atabaýewi gahrymanymyzy tanamaýas. Indi şu ýaňy 37-nji maddany okadym. Ýene bir gezek okap berin. Köp uzaga gitdik. Her bir adamyň şahsy durmuşynyň eldegirmesizligine, şahsy we maşgala syrlaryna we olara eden-etdilikli gatyşylmadygyndan, şonuň ýaly-da hat-habarlaryň habarynyň, telefon gepleşikleriniň we beýleki habarlarynyň syryny saklamak düzgüleriniň bozulmadygyndan bozulmagyndan. goranmaga hakky bardyr. Ine, ildeşler. Ine şu ýerde bir adamyň şahsy durmuşynyň diýýär, el degirmezligine we şahsy maşgala syrlarynyň diýýär. Ine bärde meselä aeroportdan geçen wagtymyz elimizden telefonymyzy alýarlar. Biziň telefonymyz şahsy. Yani şahsymyz bizlere degişli bu zat. Hiç kim telefon seniň telefonyňy alyp barlamaga bir ikinji ýabanjy bir adam e, telefonyňy alyp barlamaga haky ýok. Ýöne bizden hem şeý diýerler, e, aeroportdan giren wagtyň uje bizleriň elimizden telefon şahsy özel eşýamyzy alyp barlap içini açyp görýärler. Şu ýerde значит bular e, suç işläp oturyplar ýagny. Jenaýat işläp oturyplar özlerine. Kanunda şunuň ýaly zat ýazylan. Sen e, şahsyňa, seniň e, durmuşyňa diýe el degmesligine haky ýok, ýagny şahsy maşgalaň syrlaryny olaryň etdin e, et diklikli gatnaşylmagyndan, şonuň ýaly-da hat-habarynyň, ýagny telefonda ýazyşanlaryňyň, telefon edenleriňi, ýagny suratlaryňy açyp görmäge hiç kimiň haky ýok. Ýöne bular görüşimiz ýaly, onda bular jenaýat ýazylanda, kanunda şunuň ýaly zat ýazylan bolsa, kanunda ýagny şunuň ýaly maddasy bar bolsa, onda bular jenaýat işli oturan kanuna görä. Siziň barmy Malika hanym şu hakynda aýtjak zadyňyz? Ýani bizäniň koranmaga hakymyz bar eken şu zat. Hawa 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 ine şu özleri ýa bärde prosta diňleýäň şu konstitusiýany okaýaňa şo wagt gülkiňem tutýa aglasyňam gelýä özleri ýazýalar özlerem pozup otyrlar Sen bir adamyň şahsyýetine girmeli däl bolsaň, şo kanuny ýazan bolsaň, onda sen şo nemeleň döwlet işgärleriňe-de bir uýary ber, ber şo konstitusiýany öwreniň diý. Biziň telefonlarymyz bilen siziň näme işiňiz bar? Ine biz aýtjak zadymyzy ekranlara çykyp aç-açan aýdyp otyrys. Hiç bir zat gizli däl telefonda ýa biz gizli bir zatlar saklap muny soňrak aýdarys diýemzog-a biz her bir zady şu gün gerekmi şu gün aýtýas şony. Telefonlaryny alarlar barlarlar gaty kän adam şondan şikaýat edýär. Kän adam däl aslynda hemme kişiňkinem barlanýar telefonlary barlanýar sumkalary walizleri açyp barlanyp bu taýda sen näçe sany näme äkitdiň bu ne položeno-da bu näme Ýa gözüne gowja görnen zatlary almak diýýäňmi? Gowurdak. Ine, aç öläýen ekenler halk bolmasa. O, halk şu taýyk bir iki günem bolsa azajyk çykdajy etmän şo puly çagalaryma ugradaryn, produkta berjegimi diýip bir gowurdak alyp gaýtýar. Şoňa-da-ma gözi gara siz. Gowurdakdan doýman geçdiňiz, halkyň gowurdagynam alar, sumkasynda bir lişni zat bolsa, gözüne ýakan zady alýarlar. Bular talaňçy. Ine şu Gaty gowy bozýarlar kanuny. Ine şu kanuny bozup. Şu başlarsyňyz ine şu ýerde ine kanuny bizler bilmänimiz üçin şu zatlar ine telefony getir telefonyňy alyp bakyn diýen wagty Sen şunuň koranmaga hakyň bar eken. Ýöne bizeň adamlar näme şeýdýär, korkandan al, al diýip eline telefon berýär. Aslynda telefony almaga haky ýok. Ýa senem munuň koramaga hakyň bar eken. Kysajasy şu ine. O Mene o şu deportnikler başlada şo wagt ine her kimiňem iki telefony bolup bilýär. Onuň Türkmen pahyr-da näme, şu köne bolsa-da şony saklaýar, äkitsem ogluma, gyzyma bererin diýýär, üstüne täzesini alansoň zyňman, zyňar ýalam däl-ä biz, eşek ýalak gulçulykda gazandyk o zatlary, ýüzümize gözümize seredip berlenog-a. Onsoň şu iki telefony bolsa, ikisinden birini alyp galýarlar. Seň barmy hakyň almaga sen pul bermediňä how sen şol raýat diýip kemsitdigiň ynsan uly harp bilen ýazylýan ynsan şu taýda gelip gulçulyk edip alýar şo puly onsoň sen şoň elinden telefonyny alyp barlamak ýa iki telefonyň bar eken birini goýup git diýip almak şu başda deportnikler başlanan wagty gaty kän adamlaň iki telefondan birini alyp galdylar. Hawa. Kanuny bozýan özleri ýöne hakyky halk talap etmedikçe kanun işlemeýär. Sen, men, ol ýene-de biri ikisi şeýdip talap ediberdikçe hä bulara bilýär eken kada kanuny konstitusiýany öwrenipdirler gel bulardan zat etmäli diýerler çekilerler. Hem özümiz konstitusiýany bozýas öz hak hukugymyza bozulmagyna ýol açýas. Hem olar arkaýyn pozup bilýärler. Malika hanym bir zat aýdaýyn şu şu ine şu şu zatlary ine telefonyň berip bakyn dep duran adamlar bar ine şu araçaýtda. Şularyň özlerem bilmeýärler şu kanunlary. Olara näme näme buýruk berseler şuny edýärler. Özlerem bilmeýär şu kanuny. Şu okan ine şu hak kanun goraýjylar dep aýdýarys biz BHM-ler diýýäs kanun goraýjy. Şularyň özlerem bilmeýär bu kanunlary. Näme buýruk berse buýruk bilen iş, iş edýärler ular. Näme buýruk berseler şuny edýärler. Indi ine ildeşler şu zatlardan goranma hakymyz bar eken şuny e, näme edip geçelde şu kanuny okalyda häzir näme üçin indi köp bolýar o zatlar. Ýurtuň içinde hem bar. E, ine çagalara mesela e, okuwçylara uniwersitetde, institutda okaýan e, çagalaryň hem, okuwçylaryň hem elinden telefonyny alýarlar. Yani şu zatlary almaga haky ýok. E, mesela e, ýa-da telefona girmäge, e, YouTube'a, internete girmäge hakyň ýok diýýärler. Aslynda habarlaşmaga, ýagny habar beriş serişdeler bilen adamlaryň habarlaşmaga, e, sosialleşmäge haky bar. Ýöne bular näme diýýärler? Elinden telefon alýar, bolmasa gol çekdirýärler. Sen e, YouTube'a girmäge näme etmeýän, e, sosialleşmeýän mesela. Sos, e, sosial platformalarda gir, girmeýän dep gol çekdirýärler okuwçylara. Haky ýok bu zatlar etmäge. Şu zatdan e, halkyň köpçüligiň goranmaga haky bar eken. E, indi 38-nji madda. Barmy goşjak isleýän bir zadyňyz, Malika? Ha, indi şu taýda bir sorag çykýar da ýüze. Eger internete girmeli däl bolsa, onda internet ýurduň içinde nämä gerek? Internet bar diýip, ony ine medeni bir nemämiz bir medeniýetiň bir görnüşi bar bizde ösen ýurt, bitarap, garaşsyz döwlet diýende. Onda internet nämä gerek? Onda Kuzeý Koreýa ýaly kapaly döwlet internetem kapat, telefonam ulanmasyn. Ilki durmuş obşina döwrüne dönmeli. Aslynda bütün dünýä insan haklarynda şuny ýaly bir kanun bar. Hiç kimiň bir adamy sosialleşmekden näme etmäge haky ýok. Näme diýsem, kyssytlamaga haky ýok. Her kim sosialleşmeli. Ha şu öňünden çyksa şu maddanam okap geçerin. Ýa bolmasa indiki tema goýaryn. Ýani sosialleşme hakyny almaga haky ýok hiç kimiňem. 38-nji madda okaýyn. Köp uzagym çekmesin. Adamyň özüniň razylygy bolmazdan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryň ýygnalmagyna, saklanylmagyna, peýdalanmagyna we ýaýratmagyna ýol berilmeýär. Bizede näme diýerler? Adamlary çagyryp, gorkuzyp, özüniň razylygy bolmadan gorkuzyp, näme diýerler, şahsy durmuş hakynda soraýarlar, maglumat alýarlar. Şuny soň alan maglumatlaryny peýdalanýarlar. Ine bärde hem näçe bir adamyň bilgilerini, maglumatlaryny alyp YouTube'lara goýýarlar. Soň ine meniň özüm hem başyma geldi näçe gezek. Men hem adymy ýazyp şunuň ýaly, sen munuň ýaly, bunuň ýaly diýip meniň maglumatlarymy, çagalarymyň suratlaryny, o agtyklarymyň suratlaryny goýup meniň hem ine başyma geldi bu zatlar. Ine aslynda şu zatlary hiç hem haky ýok eken hiç kimiň hem. Ine şu zatlar kanuny bozmaklyk. Ine bozýan özleri. Kanun halk tarapyndan bozulýan däldir. Halk hakykam Nyýazowyň aýdyşy ýaly goýun ýalak bolup boýnuny sallap paýogyny alyp bilse razy, derdine, keselçiligine derman tapyp bilse kaýyl bolup ýören halk bar. Sen o halky ýene ondan beterem ony eýerläp üstüne münüp Kanunam bozup olaň hak hukugyny iýmäne hakyňyz ýok. Ine MHM işgärleri, polisiýa işgärleri, goşa dyrnak içindäki döwlet şulary berk belläň. Ine siziň öz eliňiz bilen, öz kelläňiz, öz aklyňyz bilen ýazan konstitusiýaňyzdan peýdalanyp aýdyp otyrys şu zatlary. Biz özümizden toslap çykaramyzok. Ine konstitusiýanyň ýekeje punktyny pozana ölüm jezasy berilýän bolsa onda siziň hemmäňiz bir eýýäm kelläňiz alnaýmady. Indi 42-nji madda. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýaly-da ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga pesgel bermäge hukugy ýokdur. Indi, ine şu ýerde adam haklaryny, ýa ynsan haklaryny kanunlarynda her kim diýe Sadeje Türkmenistan kanunynda däl, insan haklarynda ýazylan bir madda bar. Her kim öz pikirini aýtmaga haky bar. Ine bizler eger sen bir ülkeniň, ýagny özüň ýaşaýan ülkeňiň ýönetiminden nägile bolsaň, sen öz nägileligiňi aýtmaga hakyň bar. Ýagny söz azatlygyň bar. Muny seni hiç kim kepillendirmäge haky ýokdur. Ine şu ýerde ine Türkmenistan kanunynda hem şu zat ýazylan ine ildeşler. Öz pikiriňi her bir adam öz pikirini azatlygyny kepillendirýär diýär. Söz azatlygyny diýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge haky ýokdur. Ine bizler iki kişi bolup, üç kişi bolup ýa ýekelikde çykyp öz pikirimizi aýdýas. Öz pikirimizi aýdýarys. Ine, Merdan Muhammedow ildeşimizem öz pikirini aýtdy. Ýagny söz azatlygyny kullandy. Näme üçin diýende, kanunlarda ýazylan. Ýöne näme etdiler? Boýnuna jenaýat näme günä ýükläp gaçyrdylar Türkiýeden ildeşimizi. Jenaýatçy dep. Aslynda ine şu 42-nji maddany kullandy. Näme üçin diýende, sen ülkeň ýönetiminden närazyçylygyň bar bolsa, nägileligiň bar bolsa, sen bu zatlary aýtmaga hakyň bar. Hakyň bar eleşdirmeye. Munam birnäçe gezek men öňem aýdyp geçdim, okabam geçdim şunuň kanun nämede, insan haklary kanunynda. Ýöne bular kanunda ýazylan zady uýgulamaýarlar. Aslynda kanunda ýazylan. Onda bular jenaýat işläp oturan, biz däl-däni. Kanuna laýyklykda diýýär. Kanuna laýyklykda biz nägileligimizi aýdyp geçýäs. Ýaňa şu ýerde ine Malika hanymam aýdyp geçdi. Ýollary görkezýäs. Ine şemal boldy diýýäs. Ýa-da ine möjek geldi, näçe maryny Ýolöten ýene nireler möjek basan. Şu zatlary görkezýäs, şu zatlary aýtýas, ine benzin kytçylygy bar diýýäs, ýa bolmasa ine ülkemiziň diýýäs, şuň ýaly, şuň ýaly baýlyklary bar, başga ýurtlara satýalar, bizlere hasabatyny bermeýär diýýäs. Bu zatlary bize aýtmak hakymyz bar. Bizleriň söz azatlygymyz bar, bizleriň pikirimiz bar. Bu zatlary eger şu zatlary bilen adamlar çykyp aýtmajak bolsa, onda bize galýar. Ýani biz aýtmaly bu zatlary. We kanun boýunça hem bize muňa hakkymyz bar eken. Ildeşler şu 42-nji maddada ýazylan. Barmy Malika hanym siziň aýtjak? Hawa Tuğçe hanym gaty dogry belledik. Ine biz şu 42-nji madda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 42-nji maddasyna daýanyp biz şu işleri alyp baryp otyrys. Şu guramany şoňa daýanyp neme etdik, guradyk. Merdan ildeşimizem şu dogrulary aýdany üçin, öz nägileliklerini dile getireni üçin şoňa her hili jenaýat ýöntäp Onam alyp gaçdylar. Bu alyp gaçmagyň özem bir suç, jeza, jenaýat. Uly jenaýat, adam gaçyrmak we alyp goýmak diýýär. Bir ýyldan ýedi ýyla çenli Türkiýäň kanunynda bizde ýok konstitusiýada şol. Alyp bir adamy alyp gaçyrmak bir ýyldan ýedi ýyla çenli. Alyp goýmagyňam jezasyny indi okap ýetişmedim men bärden ýalandan özümden uýduryp aýtmaýyn. Ýöne ikisem iki dürli jenaýat şol. Näme üçin alyp gitdiňiz? O konstitusiýada ýazan zadyňyza görä hereket etdä şol oglan. Ine hemmämizem şoň üçin bütin mejlis guramamyz. Şo nägileliklerimizi dile getirip otyrys. Onda biziň hemmämizem günäkär. Hemmämizem jenaýatçy bolýas. Uçak ugradyň. Uçak ugradyň bizerem al gidiň. Şu Hawa, hawa. Muhammedow ildeşimiz eger jenaýat işlän bolsa, kanunda ýazylan zat bar bärde, 42-nji maddada. Jenaýat işlän bolsa, onda bizerem şuňa goşuldyk, şu zatlara bizerem tankyt etdik. Bizerem nägilerimizi aýtdyk. Köp wideolarymyz, köp çykyşlarymyz bar. Onda bizerem alyp gidiňden, bizerem şunuň ýanynda. Hany, näme ediň hany, sud ediň hany. Näme üçin tek başyna bir özüni sud edip jenaýatçy hasaplap otyrsyňyz? Dört ýyl, bäş ýyldan bäri biz dile getirip aýdyp otyrys, çykyşlarymyz bar ýutublerde, hiç ýerik gidenok. Biz eger Merdan Muhammedow şulary aýdany üçin günäkär, jenaýatkär hasaplaýan bolsa, konstitusiýany bozan hasabynda görýän bolsaňyz, bizi tutuş ne uçak goýberiň, biz münýäs barýas. Gaçmaýas. Ony ýeke-ýeke awlap, ol namartlyk edip ýöremäň dänim, erkejik bolup ugradyň. Hany geliň bütin mejlis guramasy ine täze Türkmenistany gurujylar hemmäňiz jenaýata çekilýäs diýseňiz, biz barjak, biz aýdan sözümiziň arkasynda durup biljek bolamyzsoň girýäs bu taýlaryk. Bolmasa o daşdan ýorganyň aşagyna girip bukulyp haçan gurularka menem baryp ýaşaryn diýip ýörerdik. Alyň bizem. Ine Sapar Yklymow näçe gezek çagyryş etdi size. Goýber uçagyňy hemmämiz barýas diýip. Bu sil gelse döwlet syry bolýa, köçäň bulam-bujar bolup ýatan bolsa ne atam zamandan bäri ellenmedik köçe, ony görkezseň döwlet syry bolýa. Ýa tüweleý gelip biriniň kryşasyny goparyp ýere düşürse-de döwlet syry bolýa. Bir lýuboý meloç döwlet syry bormaý. Yzarlap ol adamlary basgy ýapyp hany internetden aýyr paýlaşan zadyňy diýip. Ýa-da ine Türkiýede näme etýä, näme iş işleýäler. A nomer berlensoňam-a jaň etmesini bileňzok. Bir Merdan üçin 250 sany adam yzyna goýup Merdanyň akylyna sizem haýran aslynda. Şony özüňize duşman bilýäňiz welin, şol oglanjygyň aklyna aklyça aklyňyz ýok bolansoň şoňa güýjüňiz ýetmejegi üçin 250 sany adam goýýaňyz ýekeje oglanjyk üçin. Ine bizi äkidip o nemede geri gönderim merkezinde saklajak bolup heläk bolup oturmaň. Goýberiň uçagyňyzy şu gün goýberseňiz şu gün barýas. Öz konstitusiýaňyzy özüňiz pozup otyrsyňyz. Onsoň ana ýokary guramalardanam çagyrarys adamlar hany çözsünler kim günäkär, kim jenaýatçy şu taýda. Kim bozupdyr konstitusiýany? Onsoň nähili jezamyz bolsa, eger biz günäkär bolsak kanunyň öňünde, biz jezamyzy çekmäge razy ikelläp. Hawa, ine şu ýerde ynsan haklarynyň, ýa ildeşler, men köprägem şu ynsan haklaryna basgy näme edýän-de, näme üçin diýende, bu bizeriň temel hakymyz. Ýagny adam bolup doglanymyz üçin bu bizeriň hiç kim üýtgedip bilmez bu haky. Hiç kimiň üýtgetmäge haky ýok. Şonuň üçin Türkmenistanyň kanunyndanam iň önemlisi insan haklary. Şuny okaň, şunda köp zatlar özüňiziň haklaryňyzy öwreniň, köp zatlar ýazylan şu ýerde. Ine şu ýerde ýaňy aýdyp geçdik özgür, ýagny söz azatlygy dedik. Ýagny bu zatlary bir ýönetimiň Saňa ýagny ýönetimge nägileligiň ýagny aýtmaga hakyň bar dedik. Ine şurada ine insan haklarynda hem ýazylan şu zat. 19-njy madda diýýär, herkesiň kanaat we ifade özgürligine haky bardyr. Ýagny azat söz azatlygyna haky bardyr diýýär. Bu hak müdahale olmaksyzyn kanaat taşyma we herhangi we herhangi bir ýoldan we ülke synyrlaryny gözetmeksizin bilgi we fikirlere ulaşmaya çalyş ulaşmaya çalışmaya we onlary edinme, ýaýma serbestliğe serbestliğini-de kapsar diýýär. Ine şurada ine şu ýaňy aýdyp geçişim ýaly bu bu zatlary fikirleriňi aýtmaga hakyň bar diýýär. Ýa insan haklarynda ýazylan. Öz düşünjeleriň, fikirleriň saňa hiç kim ony öňüni almaga, seni bir jenaýatçy etmäge haky ýok hiç kimiň. Özgür bir hakyň bar zatlara. Herkes bar toplanma we örgütlenme hakyna sahipdir diýýär. Ine bizlere ine siz gurama, bu guramasyňyz diýýär, sizleriň ýaly edip täze Türkmenistan gurjaksyňyz, ýene bilmem bir zat etjeksiňiz, toplama hakyňyz ýok zat diýýärler ýa, bu jenaýat falan diýip. Aslynda ine şurada 20-nji maddada herkesiň baryş içinde toplanma we örgütlenme haky sahipdir diýýär. Bize baryş üçin toplanýas. Bize täze Türkmenistany. Bizlere häzirki ýönetim Bizlere bizlere häzirki ýaşaýyş häzirkine 21-nji asyra dogry gelmeýär. Bizleriň durmuşymyza, häzirki durmuşa. Näme üçin diýende her kim ýurtuň içinden gaçyp gitdi. Çagalarymyzy, maşgalamyzy goýup gitdik. Goýup gaçdyk ýagny çagalarymyzy bakmak üçin ýurtdan çykdyk. Ine şu bizlere dogry gelmeýär şu zatlar. Häzir 21-nji asyrda bizler näme üçin diýende ýurtuň daşyna çykyp görýäs-de nähili durmuşda ýaşaýarlar başga döwletler, başga ülkeler. Şonuň üçin bize bu zatlary aýdýas. Şonuň üçin biz bir ara gelip bizleriň düşünjemiz bilen dogry gelýän adamlar bilen toplanyşyp bu zatlary aýdyp bizler çagalarymyzyň neslimiziň geljegi üçin göreşýäs. Toplanýas bu zatlary we buny toplamaga bizleriň hakkymyz barmy? Ine şurada insan haklarynda ýazylan toplanmaga, baryş üçin toplanmaga hakkymyz bar. Ine ikinji bentinde ýazylan hiç kimse bir örgüte üýe bolmaýa zorlanamaz. Siz mesela nähili dep düşündirsem men ine bir örgüte diýä ine din, dini alalym. Dine köp näme etmek istemän ýöne şu dine bir örgüt tarikatlar bar, zatlar bar. Şu zatlara hiç kimi zorlap girizmäge haky ýok diýä. Şu zat ine adamlar ine Türkmenistanda hem köp köpelen diýerler şunuň ýaly dine goşýarlar, kapantmaga çalyşýarlar, sakaly uzatmaga çalyşýarlar. Şu zatlary etmäge hiç kimiň hiç kimiň haky ýok. Narazyçylygyň bolmasa. Şuny aýtmaga çalyşýar ikinji bentinde. Barmy goşmak isleýäniz bir zatlar şu hakynda? Hakyky şu örgütlenmek, bizem örgütlendik. Örgütlenmek diýmek bir ýerik bir birikmek diýmek. Ine biz bir gurama gurduk. Pikirdeşler bolup. Onsoň ine bize-de hiç kim zor bilen goşulanok. Ýa pul berip, men saňa pylança manat aýlyk tölejek, gel-de bärde geple diýlenok. Her kim öz kendi iradesi bilen geldi şu taýyk. Watanyny söýen, çagalarynyň gelejegini düşünen, bu gulçulygyň mundan artyk dowam etmejegine göz ýetiren her kim şu taýyk geldi, goşuldy. Hiç bir zada zorluk ýok. Zorlama diýen hiç kime zorlap ýa ýa aýdyşyňyz ýaly pul ýa pul predlagать edip ýa bir zorlap girizen ýok. Bäri her kim öz iradesi, öz wiždany bilen şu bizlere aram örgütlendik ýagny bir ara geldik. Öz düşünjelerimiz, pikirimiz bilen. Hawa, indi şu taýda men bir agyz söz aýdaýyn. Ine biz konstitusiýany entegem analiz etmäni, halka düşündirmäni dowam etjekdiris. Bu birinji neme däl. Ýöne siz eden nemäňizi, ine, işlän jenaýatyňyzyň parkyna baran bolsaňyz, Merdan Muhammedowy alşyňyz ýalak şu bitiniň burny ganamanjyk sagat oglan sagatça-da getiriň. Ýa Merdan Muhammedowy bärik getiriň ýa-da bizem hemmämizi alyň. Şu konstitusiýany bozýan siz. Merdan ýekeje çyzygynam geçmedi. Biz belki bir saga sola sapdyryp gepläp bilerin men bilýän özümi ýöne Merdan konstitusiýanam bilýär hemme zady bilýär iki uniwersitet bitiren oglan akylly bilimli oglan oňa günä ýüklemegiňiz jenaýat töhmet ýüklemegiňiz gaty ýalňyş bolar. Ýa getiriň Merdany ýa-da bizem alyň. Şu ine Merdan Muhammedow ildeşimiz bilýär dediňiz. Kanunlary bilýär dediňiz. Şu kanunlary bileni üçin, gorkanlary üçin aldylar şuny. Şonuň üçin ildeşler kanunlary öwreniň, ýagny okaň, okaň. Öwrenmek e, dogry bir kitap şunuň ýaly bir uly kitap öwrenmek aňsat däl. E, bilýän, düşünýän menem. Ýöne okap geçiň, okaň. Şu ýerde kanunlarymyzy biliň, nähili kanunlarymyz bar, nähili haklarymyz bar, nähili borçlarymyz bar. Şu wagty Ine şu Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaly sizdenem gorkarlar. Sizdenem gorkarlar. Hakyky Şuny akyldan gorkýarlar. Hawa, akyldan gorkýarlar, hawa, şuny aýtjak boldum, akyldan. Şonuň üçin haklaryňyzy bilen ýeriňizde hiç zatdan gorkmaga gerek ýok. Hiç zatdan gorkmaly däl. Hawa, diňe biz gepläp oturmaly däl, sizem öwreniň. Belki biz ýalan sözleýändir. Siz şu konstitusiýany tapyň-da hem öwreniň. Şonda siz işiňizden ýary gije polisiýa gelip ýa migrasiýa seni tur diýip çagyrmaz ýaly bar ynha şuny ýaly şuny ýaly konstitusiýa bar sen konstitusiýada şular ýaly şular ýaly madda bar sen meni rahatsyz etmäge hakyň ýok meň telefonymy açmana-da hakyň ýok diýip aýdybilýäňiz. Siz gorkup talap etmäňiz soň siziň üstüňize münýärler olar eşek ýalak edip. Kanuny bilen wagtyň ýaňky aýdyşyňyz ýaly bir şuň ýaly suçy bolan ýagdaýynda şu kanuny aýdan wagtyň olara şapbat ýaly degýär bilýäňizmi? Şapbat ýaly degýär olara. Şonuň üçin hiçem kanuny bilen wagtyňyz hiç zatdan gorkmaga gerek ýok. Şu bir ýol görkezýän bir nämeňiz ýaly kitap ýaly ýanyňyzda dursun şu kitap hemişeýem. Ýurduň içindäki ildeşlerimiz bolsun, daşyndaky ildeşlerimiz bolsun, kitap, Konstitusiýa kitaby hemişem ýanyňyzda bolsun. Ýöne hiç haçanam işlemeýär dep aýtmaň. Näme üçin diýende işlemeýär deseňiz, bularyň işine gelýär. Garşy tarapyň işine gelýär. Şonuň üçin işlemeýän bolsa hem siz işletmäge çalyşyň. Ine şu kanun bar, meniň üçin ýazylan bu kanun, menem şuny işletjek-de. Men halk üçin, ýagny meniň üçin ýazylan bolsa, znaçit maňa sen şuňa uýmalysyň diýip ularyň ýüzüne basmaga hakyňyz bar. Hakyky. Bir sagaty geçdi Malika hanym. Şu ýerde tamamlaly. Ýöne bu gepleşikleriň konstitusiýanyň her hili näçenli maddalary bar. Mundan soň gepleşiklerimizde her gepleşikde 2-3 sanysyny alyp, orta alyp, şuň ýaly edip öz düşünjelerimizi we öz pikirlerimizi aýdyp geçeceğiz. Ildeşler, sizem ýaňy hiç bolmasa alyp okap görüň konstitusiýany okaň. Ýani tawsiýe beren bolmaýyn, ýöne siz artyk ýurtuň daşyna çykan ildeşlerimiz bilýäňiz, ana anayasada Türkiýede kanunlar bar. Kanunlar bilen üçin e, türklerem e, yani büyük büyük konuşuyorlar deyin. E, näzi nämesini tapyp bilem ýok. Şunuň üçin arkaýyn yönetime karşı e, näme edip bilýärler. Eğer yönetime negileri bar bolsa açyk açyk aýdyp bilýär, düşündirip näme üçin näme kanuny bilýärler. Korkmaýarlar. Yani kanuny bilen ýagdaýynda e, kanuny bilen wagtyň korkmaga gerek ýok. Kanuny öwrenseň gorky öz-özünden ýitip gitýär. Ýaňky aýdyşyň ýaly ýüzüne urlan ýaly bolýar diýýäňiz, ýüzüne kanun bilen urýaňyz. Şu şu hakym bar meň diýdiň gutardy şol seni rahatsyz etmäne haky ýok. Şu kanun kitaby siziň mukaddes kitapyňyz ýaly bolsun. Şuny aýt. Bolýa, ildeşler, köp sag boluň geleniňiz üçin. Malika hanym. Ildeşler diňläniňiz üçin köp sag boluň. Malika hanym sizde geleniňiz üçin köp sag boluň. Size çagyranyň üçin sag bol, Tuğçe hanym. Sag boluň.